Hazreti Qadi Ayaz Şafa diyen kitabında getiriptir. Bir vakt Hazreti Ömer'in oğlu bir yerde diyesini aylap duranmış. Hamanı diyesini bir yerde şeyle aylaptır, anrıyık bärik. Oğumuna adamlar aytıptır, nämet yan deyiptirler. Näme deyip beyttin deyiptirler. Onda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı bir vakt gördüm, ştadı diyesini aylap, oğum çökörttü ya, akitti, hulası Peygamberimizi gördüm, ştadı diyesini bir ayladı, näme deyip aylarlığını bilemek, yönü Peygamberimiz etti deyip, men neşe ettim deyiptir. Delilin bilemek deyiptir. Ine Hudaýyň dostlarynyň ýagdaýy ey jemaatla. Gaýta qysgaja edip aýtaýyn, diyesini näme diýip aýlarlygyny bilenmek diýipdir. Ya şu diyany aýlamak ibadat dädigi de belli. Şayet adat da däw bolsun. Şayet bir zatdan çürem aýlanmalsyn, aýyna gerekkä diýip giden bolsun. Delilini bilenmek diýipdir. Yöne Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın şeydilligini gördüm men ettim deyipdir. Ine ummatın büyük çoğunir evliyaları, sahabalar, imam azamlar, kova adamların etiyani işişi. Hemme teggil bizim zamanımızda. Bir tofor yerlerde men bir çoğunir alımın yazan gurrunu okuyup bereyim. Şu zamanın bir alımı kova adamlardan. ومما يذكر في هذا المقام أن بعض العلماء والمتفقهين من أهل عصرنا ممن عرف بالتساهل في التمسك بالسنن إذا قيل له في ترك بعض السنن قال هي سنة وهي جائزة الترك واللائق بالمسلم غير هذا. أستاذ عبد الفتاح أبو غداي ديار شزمان برتور آخون مولو وعديبتر öğlen 4 rekat sünnetini okuyamaya diptir. Parda okuyuya çıkıya gidiver ya 2 rekat sünneti okuyanak diptir. Täze ciddi guruhla bar diptir. Sünnet okuyanakla diptir. Oham bulara aytyan diptir. Sen ne sünnet okuymadın diýende, ay parda de, näme pardyany gaýyn tutup bermeli mi diýip aytýarlar diptir. Walla iqbil muslim gayru hada musulman beýtmillah diptir. Peýgamberiň sünneti diýip eşitsen, makam ýapyşmaň barnamasyna düşmeli diptir. Hazreti Ömer'in oğlunu özü ibadat değil, adat değil. Yani Peygamberimiz şehitli diye vediyoti. Fakat كان السلف الأول يفعلون كل مطلوب شرعا ولو فضيلة. فإن السنن المندوبة حصن للفرائض الواجبة كذا في السنة وبيان مدلولها الشرعي. إما önkü ulamalar, köni ulamalar, imam azamlar, sahabaların zamanına, Bayezid Bestamiler, büyük köni teberrik, çın Peygamberin iyidine düşýän adamlar, bir entek sogaptığın eştiler dağda şonu qaym yapışardılar deyipdir. Näme deyip? Sünnet diýäniň wajibin, parzyň galasy da. Sünnet diýäniň parzyň, wajibin galasy da. Ey jemaatlar, men şişjar ýaşymyz bilen men gören zadymda eýni şu gördüňden hamana bil molla wagtymyzda bir häzirde molla ýöne 15, 16, 17 ýaşymyzda bir adamlar bardy, Ayetül Kürsi okuýmaýardylar, ýa namazdan soň tesbih tanymýardylar. Sen näme tesbih tanymýan? Sen näme Ayetül Kürsi okuýmaýan? Ay bir gaýyn tutup bermäň da diýerdiler. Şol adamlar şu zamanda var, şu halkı yıllıki bilin 35-36'a yetiptir. Öğlen sünnetlerini ya akşamın 2 sünnetlerini okuyanaklıda. O yüzden anladan qayyım durmasa sonra yenilidip başlayada. Ona qayyım durmansın, onun şeytan devam etti. O da ol, ay tesbih kan Muhammed'dir. Ay Ayetül Kürsi, näme parda. O indi bir sünnette şey isterdi. Ay sünnet näme çyk parda qayyım tutup berdi. Ine din gurrüňine sünnet bir musulmanyň ýüregine ýavyşyp duran makam gurrüňlerdendir. Sünnet diýdigi Resulullah Aleyhisselam'ın qowurup eden işleri ha.
aydın zatlar ha. Ey musulman, men eppermen barnamasına düşmeli.